bir tofar cın geçip barýarmyşdyk. Bir tofar rivayetde diye 7 nefer ya 9 zanetdi diye. Geçip barýarmyşdyk. Durun dipdirle birine. Bir sesiliye dipdirle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yeküjüdi bir bağlık yerde bir hurma bağın etegine giyce namaz okuyup duranmıştık. Lap Resulullah can öz sesi bilen yeküjü teheccüd namaz keyif edip Allah Taala'nın huzuruna durup okuyup duranmıştık. Oham feriştjan kızıllı geçip barýaka durun dipdir. Näme? Onu Kur'an eşitipdirle. Oham geň alypdyrlar. Hewir geň zat. Oham owatyna gaşyn bartdyrlar. Şu jyllyň ba ýerine gaşyn. Palan ýerdäk. Ey owaň adamsy, ey jynlar diýip başga jyllara aýdypdyrlar. İman getireýliň diýipdirler. Bir adam gördük, bir Allah'ın kelamını eşittik, o jürek eşitmäpdik. Hulasa ayet diýne şu ayeti okuyup terjemesine diýin, on bigijekin tamamy değil. Auzu billahi mineşşeytanirracim. وَإِذْ صَرَفْنَا إِلَيْكَ نَفَرًا مِنَ الْجِنِّ يَسْتَمِعُونَ الْقُرْآنَ فَلَمَّا حَضَرُوهُ قَالُوا أَنصِتُوا فَلَمَّا قُضِيَ وَلَّوْا إِلَى قَوْمِهِمْ مُنذِرِينَ قَالُوا يَا قَوْمَنَا إِنَّا سَمِعْنَا كِتَابًا أُنزِلَ مِن بَعْدِ مُوسَى مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ يَهْدِي إِلَى الْحَقِّ وَإِلَى طَرِيقٍ مُسْتَقِيمٍ يَا قَوْمَنَا أَجِيبُوا دَاعِيَ اللَّهِ وَآمِنُوا بِهِ يَغْفِرْ لَكُم مِّن ذُنُوبِكُمْ وَيُجِرْكُم مِّنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ. Beyik Allah'ın kelamı. 26. para Sure-i Ahqaf ahirki ayeler. Tercüme neydeyin tamamı değil. Ey Resulullah, sen namaz okuyup tuğan bir tofar jyllary sen deňäňden geçirdim. Olar yestemi'unel Kur'an, Kur'an'ı eşitdiler. Oham felemma hadaruh qalu ansitu. Oham sen ýanyňa geldiler, kulak asın diýdiler. Oham felemma qudiya, sen namazyň tamam ettin. Oham owalaryna gaşyn gitdiler. Beyik Allah'ın kelamı. Qalu ya qawmana. Oham owalaryna var, başga jyllar var aýtdylar. Hey kulak asın. Biz bir Kur'an eşitdik. Bir Allah'ın kelamını eşitdik. Musa peygamberlerden sonra gelip hak yola çağırıyor, doğru yola çağırıyor. Ya kavmena, ey kavmim, ey cinler, acibu da'i Allah, Hudaya çağırıp duran Resulullah'ın diyenini edeylin, palan moleylin, iman getiriyerlerden boleylin. Eğer iman getirmesek Hudayın azabı güçlüdür deyip, böyle var dine tebliğ etipdirler. Oham sonram 300 nefer şolardan gelip Resulullah canın yanına gelip peygamberimize aýdypdyrlar, biz Kur'an eşitjek diýipdirler. Oham peygamberimiz sahabeler bilen otyqa çykyp gidipdir. Oham o giýje sahabeler aýdýa, yatyp bilmedik, peygamberimiň ýürek gidelligini bilmedik. Daňat ýança ýüregimiz narahat boldy. Men kafirler öldürdüm kam, men palandat boldum kam, bir ýere ölqalym kam, ýa sen göýüňe uçup gitdim kam. Näme boldy kadip? Ahir daňatdy. Oham peygamberimiz görsek gelýärdi, biz ýortyp bardyk. Ya Resulullah, ötün akşam biz aslında geçirip bilmedik. Ýürek gitdiň diýemizde onna aýtdy. O zol bir 8 ýana jyn menden eşitdiler. Inni 300 nefer bolup geldiler. Aýtdylar, biz Allah'ın kelamını eşitjek diýip. Men neşler alyp gitdim falan ýerik. Gelin sizde şolaň eserlerini görjek bolsaňyz diýip biz sahabeler alyp gitdi. Ene ştak gelip gondular. Ştak gelip oturdular. Men olary Kur'an okuydum. 300'de mümin, musulman, iman getirýän jynlardan sahabe bolup gitdiler diýip sahabelerine şeýitdir aýdypdyr.